بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. Gelli Müslümanlaryň aýdy gurbany. Gelli Müslümanlaryň aýdy gurbany. İlim gutly bolsun aýdy gurbanyň. Çalar wajib bolan Taňry fermany. İlim gutly bolsun aýdy gurbanyň. Aýt geljek diýip içerine kakýarlar. Aýt geljek diýip içerine kakýarlar. Mehmallara dürlü nygmat dökýärler. Hoş yüz bilen mılgıraşıp bakyarlar. İlim gutly bolsun aýdy gurbanyň. Milletimiz 3 gün kokun paýlaýar. Milletimiz 3 gün kokun paýlaýar. Öýün öýün goňşulara aýlaýar. Yüreklerde mehabbeti jaýlaýar. İlim gutly bolsun aýdy gurbanyň. Taňrym berdi salim beden janyny. Taňrym berdi salim beden janyny. Aýtda gelip artdy qadam sanyny. Sowgatlaşyp dök şirin känini. Sowgatlaşyp dök şirini känini. İlim gutly bolsun aýdy gurbanyň. Dowar sygyr gämiş diýe çalynýar. Dowar sygyr gämiş diýe çalynýar. Aýt gabady ayak üstü kalynýar. Gujak irimişler alynýar. İlim gutly bolsun aýdy gurbanyň. Dök ýürekden heňläp ýatan kinäni. Dök ýürekden heňläp ýatan kinäni. Salim sakla iman öýün sinäni. Konak gelse öňlerine goýnany. İlim gutly bolsun aýdy gurbanyň. Konak diýen mihman gelse. Türkmençede konak gelse. Arassalap içi daşy päg edip, arassalap içi daşy päg edip, kalplary alalykdan ag edip, göriplik, bahillik baryn ýok edip, ilim gutly bolsun aýdy gurbanyň. Girin aýtda hakyň rahmat bagyna. Girin aýtda hakyň rahmat bagyna. Gurban alyň bakyp et o ýagyna. Etinden paýlagyn fakir ýoguna. İlim kabul bolsun aýdy gurbanyň. Medresemiziň müdiri bolan ustad Halit Gurban agyň tahdirin ýydy Gurban barada goşan awadan goşgusda din dünýesi abad bolsun. Gurban aýdy. Gurbanlygyň elbette ýitlerde, jum'alarda İbrahim ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam, İsmail Can, Hacer selamullahi aleyha kan gurrunlaryň hükmen eşdensiňiz hemmemiz ýetik bilýändirsin. Betertip ugrasak gurbanlyk biz türkmenliň resmine gurbanlyk Gurban aýyň 10-njy günden başlaýar. Gurban aýy girenden ta gurbanlyk bolýança 10 gün bolýar. Gurbanlyk 10-njy gün boljak bolsa, Gurban aýyň başyndan gurbanlygyna 10 gün bolýar. Maňa aýyamul aşr diýerler. Kitapda mahsus 10 gün diýer. Haýsy 10 gün? 10 gün belli jol Gurban aýyň başyndan ta gurbanlyk gelýänçe. Şu mahalla şu 10 günüň içi. 10 günüň içinde elbette gurbanlyga amadalykdan çürüýüm bolmaly. Başga üllerden tesbihiňi, ibadatyňy, halka ýakşylygyny, gowluňy, hitmetiňi çe merdüme, çe dine, çe Hudaýa arttyrmaly şekilde. İbn Jarud diye bir alimliň miri molla wagtymyzda şerigim menen bile molla şerik diýen iki dersler bir bolsa. Şerigim menen bile Arapla zemille
bile baryadım bir odal afet gelip helak bolan milletin owan çetinden. Malki meskunide yöne darap basan ova odal afet gelin. Oham şoğunna 9-njy günde erti gurbalyk bolajak. Nişlekde seşemme gününe. Çarşamba günü gurbalyk bolsa seşemme günüň gurruňy. Bir yüzügözi todolly, börtük, narahat, bir forumraga, gelişiksidiraga bir adam gördük. Maňa salam berdik. Bir eşitmäşik bol öz işi bilen barya. Ama men aýtdym diye, ýanky ikişeriň mir aýtsaň özüň iblis dälsiň ha. Şeytan nädir sen aýtan? Onda men şeytan etdi. Onu pitadan nämet ýan. Arafa güni 9-njy güni Hudaý Taala rahmatyny kän dökdi. Ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gaty narahat bolup durýanşaňa gelip şu owa ki odal günahkar bolan saňla Hudaý Taala biler helak etdi. Inni şu owany özep göwnüm hoş edip otinlikdir. Yine 9-njy gün gurbalykdan bir gün önçäkden elbette Qurban aýy girenden ýöne bir hususda 9-njy gün şeýle bir faziletli gün. Emma wagyn şükretmeli, hamd etmeli. Türkmen heýwer dine gaýym asil türkmen bolup bilse şolardan bolupdyr. Bir de elhamdülillah iftihar etýär türkmenligimizde. Şayet de bir näçe dostlardan badyr, bir näçelerden türkmenligine narahat. Kaşke Munihli bolan bolsady, kaşke or Parisli bolan bolsady, kaşke Washingtonly bolan bolsady diýip öz ýanyna narahat bolup getip berenne we Hudaý olara tawfik bersin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tahadu tahabbu diýär. Ey ummatym bir-biriňize hediye berişiň, muhabbetiniz artar diýipdir. Biz türkmenliň arasynda şu hadisten iktibas edip 10-njy 10 günne sogaplydyk-da gurbanlykdan 3 güne önçe 7-nji gün, 8-nji gün, 9-njy gün kokun paýlamagy durýarlar. Mahsus ýetgün gurbanlykdan önçe 3 günläp biri-birine kokun paýlamaly. Gurbanlykda da paýlajaklar, bir zat ýagy daglap öý berýärler. 2 dänemeden çirim deslap kısa gurbanlyk talaýagyň tasir kän aýtýa jaize güni, bahşişi umumi güni, afu güni, ganimet bolsa günan geçilmeli güni. Gurbanlyk gelmäke bir bişirip bir zat iý bereýin, hemsaýa öý iý bereýin, taýinki bir wagt biri-birimize kine kuduret galan bolagamasyn. Ya tarap menden narahat bolan bolagamasyn. Oham gurbanlyk gelse, sen gaýgysyja biri-biriň men kepleşik bermeli bolýan. Şol lemeden çirim, gurbanlyk gelende gaýgysyz biri-birimize aýlanar ýanak. Qurban aýdyň mübarek bolsun, inniki ýylllara saglyk bilen ýetersin. İçeriň bilen, Hudaý bolmaklyk bilen, agzybirlik bilen, ýurt paratlyk bilen gaýgysyz barıp dua edip öwülüp geler ýanak. Sen oňa barıp o saňa geler ýaly gurbanlykdan 3 gün önçäkden başlapdyrlar. Bir de son 10 günün içi sadaka versen sowap eken, oň içine de sen girýäňde. Bula gurbanlyk gelmäke, gurbanlykdan 3 gün önçäk bolýan zatlardan ýene bir bärde wojdanen, ensafen elbette şer'an negiriye biz oğlullah ya ayal oğlum bir belli meliratlar var, bir ameli etmeli zatlar var. Yorgunluğa göre ayak uzat diye bir Türkmen bir daha da diye. Şundan havasımızı cem etmeli. Gurbanlyk geliye, iyit geliye, ya bir toy geliye, ya şoňa meňdeş zenanala şundan öz adamsylarynyň ýagdaýlaryndan habarlary bolsun. Şeriki zindigidir. Ya bir hemmemiz öz dädemizin ýagdaýyndan habarymyz bar. Elhamdülillah Necip Türkmen hemme dädele Hudaýa şükür bary bolandan soňam gaýgyrjak zatlary ýok. Elhamdülillah. Öz oğlan uşağına özüne bahil bolup döýmän duran zatlary ýok.
Qata hawasymyz jeme deýliň. Denanala, gyýdy oglalla, erkek oglalla öz dädilemizden çürüýüm, ýa denana öz ärlerinden çürüýüm, adamlaryndan çürüýüm. Beter agramyny bermesinler. Ayal oğulluğun bir qaw bilmeli zady ba. Bustan-ı Sa'diyede baby qanaatda bir qaw hikaye getirýär. Men bir näçe beýtini okuýayn, bir näçesini ýöne türkmençesini aýdaýly. Bir garyp hanawada erhile gelip beren. Görüň o zinanaň daýawdygyny. Ol garyp hanawada waqan garyplyk basyp tuqa şu taada öz adamsyny, öz ärini göwüllük berip duran, şerik bolup duran, derdinin dünýasyny öz arkasyna alyp duran bir zinana gerek, aýallygan gerek. Iki däne garyp erhile ýaşap bäli biriň o garyp hanawadan oguljugy bolupdyr. Yeki tefli dendan beraberdi bud. Peder serbe fikret furu berdi bud. Oglanjyk inni dişat çykarp barýan. Hay näjere bolar kam, bida iwiç gerek bolar, moňda bida diş çykyp barýar diýipdir. Kemen nanu bergaz kojar emes. Murowwet ne başet ki bogzar emes. Bu men maňa iwiçki ýerden getireň. Eger iwiçki bermesemdi bu insaniýet de, murowwet de gelişmeýänler nähemesem kam diýip zeyrenmäge oturypdyr. Ço biçare goft in suhan nazd joft. Niger tazen u çe merdane goft. Tavanast ahir Khudavand roz ki ruzi risanet tu çendin mesuz. Gördüye Sa'di aleyhirrahme o biçare fakir öz şerik zindagiti öz zinanatyny şikefe aydanna zinanatyny näme aýtýa. Niger tazen u çe merdane goft. O zinanına şakar edip bir merdane kifayet ya. Tavanas ahir Khudavand roz. Huday baki edipdir. Anki dendan dehet, nan dehet. Diş veren, bokurdoğu deşen, can veren Huday nanını verer ahim. Sen biziri yanıtlıyor mu edipdir? Bir adam öz kargerini işledip tuqa ensaflı adam. Bir kul satın alsa şonu iyi biçkete aç koyup bilenak. Halığı nezire emestin. Ona aç koydum. Sen Hudaýa ýalbar, Hudaý bilen bol, Hudaýyň öz barahym diýipdir. Ine daýaw denanaň etýän işi. Hudaý denanaň etýän işi. Niku zatyga aýtdy bir niku hoy. Gaty aýallygylam hawaslaryny jem etmeli şi hikayeta. Niku zatyga aýtdy bir niku hoy. Erersen bul ajyp munqade ýeşoy. Bir qaw taqwa denanaň biri başga bir arasda Hudaý denanaga aýdypdyr. Sen nağıt äriňe kän mutiýy bolýan diýipdir. Bitir äriň hytmatyny bolýan. Bärki soraýan adam, soraýan dinany da arasda takwa adam. O bitir hattanaşy äriniň gullukçysy bolýan. Näme diýsek şaşym. Onda o takwa dinany näme jogap beripdir soralýan. Diýdi kastym meniň Taňrym rezasy. Bitir bu ortada er muttaati. İki itaat müyesserdir bir işte. Neçik süýnmey boyun emreylemişdi. Beter jalet jogap beripdir. Onu o zenana aýdypdyr. Mene Hudaýyň sowabyndan çürüm şeýtýän diýipdir. Ermiň diýennesem Hudaýda hoş bolýar diýipdir. Hem ermiň göwnüni alýan diýipdir. Hem Hudaý Taalaň rezaýatyny alýan diýipdir. Mene Hudaýdan çürüm şeýdi wotyn diýipdir. Ine olakon jogap. Kan elhamdülillah aýallygylardan ba çyndan adamlaryň ýagdaýlaryny gözäp iýişigden tut, eginmaşdan tut, gapçanykdan tut, pahir ýagdaýyna wara getiripdir, sesin çykarman ýagdaýyndan habar bar. Bolar. Oňşar. Hudaý Taala bir gün yetirer, sabr etmelidir. Şeytan waqan Hudaý ile anlaşylar. Sofalla ýarişanyň ýene bir awadan beýtler we okuýmak istadi ýerli. Sofalla ýarişan adamlara bir tapşyrgy berýär, erkek adamlara. O da öýlenen bolsa. Eger bar alganynyň ýaxşy hali, diýme hatyn, digil diniň kemali. Bir wagt öýlenen bolsaň, zinanaň da sen ýagdaýyň gözleýän bolsa, oňa zinany heley diýme diýipdir. O diniň kemali diýip aýdyňa. Hoş olsan bilmete bihude ýerini, süjük lafy bile şad etse ärni. Hoşa bahal ol zinany ki bihude ýere gidenak bir süjü dillerini zol adamsynyň rizayatyny alyp gelip ýer. Eger 10 ýyl öýünne bolmasa 10 üýünü çykmas ani aydarga bir gün.
10 yıllapda öýünde un bolmasa näme getirmedin? Açlykdan öldük de, hiç zat görmedik de diýip aýtmaz diýipdir. Aýtsa da hey bir edep bilen una ýok, maslahat näme? Şizrekler edip awadalyk ben aýdar, sesin çykarmar ýoksa diýipdir. Indi bir wagt kynçylykda bolsa näme der şo denana? Sırın faş eylemez, ger gamda bolsun. Eger tank bolsa aýdar, bolsa bolsun. Öz adamsy bilen öz arasynda bir serri zatlary bar da. Beter horlukda geçirip bäle, meselen fakirlikda, kynçylykda geçirip bäle. Muny hiç kim ýanyna aýtmar, basyrar. İstignaun anin nas bolar. Ey wara öz ýanyň muhtaçdygyny bildirmer. Eger tank bolsa aýdar, bolsa bolsun. Kynna bolsa bolsa bolsun. Eger zanning munungdek bolsa haşti, ani bilgil bir dünýäniň beheşti. Eger dinanaňda şijre hasletli, şijre ahlakly bolýan bolsa, onu bilgil bir dünýäň beheştidir. Başga hiç zat diýip ýörme. Zinana da diýme ona, heley de diýme, o bir dünýäň beheşti diniň kemalylyk gezipdir. Wakan aýan logollum çyndan hawaslaryny jem etmeli. Adam zawadyr, erkek dogollary gözýän bolsa erkek dogollary bardyr. Ya bir näçe qyýly we öz dädileri we oglonly we özümiz we dädilerimizin ýagdaýlaryndan habardar bolup ýorgunymyza göräje aýak uzatmak, gurbanlyk gelmäke, ýit gelmäke, toý gelmäke gaty bellemen zatlymyzdandyr. Emma gelýän gurbanlyga bir näçe Resulullah sallallahu aleyhi we sellem mübarek öz sözlerinden ýatdaş etdik men ta türkmençesine aýdar. Resulullah sallallahu aleyhi we sellem aýdypdyr. Ey ummatym, şeýle damagyň çalaňda damakkan dökülenni ýere gaçmaka bir saniye, şayet 7 saniyede derru dökülüp gaçýa, ýere dökülmäke Hudaý Taalaň kabul dergahyna dökülýändir. Ohum ýere dökülýändir diýip aýtýar. Bir bet şeýle bolýan bolsa, damak çalaňyzy hoş ýagdaý bilen çalaň. Bir garamat boýnuňyzda baýanak näjere bolar kam ganimet bolsa boýnuňa düşürmejek bolup, ýok beýtmelle. Waqa'an ni'meti ilahi özüňi biçmeli gönenip ýene-de. Ýene-de Resulullah'ın sözü gurbanlyk damak çalynsa ben ne beýle mehriban Hudaý Taala. Sen beýtýä boýnuňa wajib etýä. Gurbanlyk damak çalmaly, özüňde iýi biçmeli. Her küýsünden çyryň bir sogap bolup durmaly. Bir de bu Resulullah'ın sözü. Ýene-de bir sözlerinden Hazreti Bibi Fatıma öz jiger guşesi qyýdy öýündemiş Resulullah'ın gurbanlyk gün. Ona ey Fatıma git öz öýüňe bar, gurbanlygyň şahyt bol ýanyna dur diýipdir. Sen evvelin qatre damanna sen günah geçilecek diýipdir. Hazreti Bibi Fatıma radıyallahu anha aýtdyr, ya Resulallah, şu faqat biz ehli beyt, biz şeriň bizden çürüýme, hemme musulmanlardan çürüýme diýipdir. Resulullah näme diýipdir? Qala sallallahu aleyhi we sellem, bellana ve lil mu'minina amma. Bir hadiste de bellana ve lil muslimin. Biz ehli beyt ve tamamen musulmanlar, her kim kelime-i şehadet aýdyp da musulman bolup da maksalyan bolsa, hemme günahlar afu boljak diýipdir. Bir de Resulullah'ın sözü. Yine bir sözlerinden 2 tane şert koyupdur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, bir adam gurbanlyk çalsa 2 zat bilen. Bir özü hoş bolup gurbanlyk çalypdy, boýunma düşdi bi diýip ojrak hiç gaýgysyn etmäni Hudaýymyň buýrugy öz şerim menen saglyk bilen nesip etsin diýip hoş ýürek bilen damak çalsa bir. İkincisi de muhtasiben li udhiyeti, damak çalanna sogap niyet bilen çalsa diýipdir. Muhim zata. Halkynkydan kem bolmaýyn, oglan uşagym narahat bolmasyn, ýa-da anam narahat bolmasyn, ýa menne nämeden ýok bijiri bolmasyn. Muhtasiben li udhiyeti, Hudaý üçin şundan sogap tama edip, waqan ihsasat bilen damak çalmaly. Bir İbrahim peýgamber ýadyna salmaly damak çalyp duýan. Ol goçy beripdir. İnşallah işte tekbir taşıyan için qıyqıcık görürün nedir? Şol sünnet bolup gelipdir, Resulullah da sünnet bolupdir gelipdir. Şumal sana da sağlık bilen nesip edipdi. Hoş bolup bir de sogap umid bilen damak çalmaly. Kanet lahu hijaban minan nar. Eger şey dip çalsa, şu damagy, çalmasy, qany, ot bilen şol adamyň arasynda perde bolar. Ot bilen şol adamyň arasynda seper bolar. O da muny geçirmez diýipdir. Ol qan nimet. Ahirki hadisde tehdit bilen Resulullah aýtýar, bir adam kudreti bağ bolsa, wajib bolsa, damakda çalmasa, fala yahzur musallana, bilen eýtgamyza gelmesin diýipdir.
namaza gelmesin damak çalmajak bolsa diýipdir. Şu hadis bilen Hazreti İmam Agzam biziň merje taklidimiz görür gözümüz Ebu Hanife Nu'man ibn Sabit wajib diýip aýtýar. Wajib şeraýata wajib diýip aýtýar qurbanlyk. 3 gün Qurban aýyň biri çarşamba gün, perşembe gün, cuma gün, ikinin namaz wagty geçip gün ýaşaýança wagt bada. Bir däne çaltanda, iki däne çaltanda, üç däne çaltanda, 100 däne çaltanda, 1000 däne çaltanda şu 3 günüň içinde de maksalmallah. Qurban aý şäherde bolsaň, ýit namaz okuýandan hökmen soňra bolmaly. Namazdan soňram ta 3-nji gün ýaşaýançada kime wajib bolýar bu qurbanlyk? Hanafi mezhepde öz mezhebimizin gurrundawy. Müslüman muqim bolmaly. Muqim şmal musafir bolmaly da ýöne muqimligi asli bolmany watan iqamet de bolsa oňa da wajib diýip aýtdy. Meselem bir şundan ben derep bassy gelip watan iqamet niýet etdirer, niýetini muallimmiş 3 aýlap ştada gezjek. Niýetini alypdyr. Oňa da wajib bolup çykyr. Şonu şu taýda musafir de. İki tane vatan madı. Vatan asli va, vatan iqamet ba. Vatan aslisinde bolmany, vatan iqamette gelip berenne bolsa, vatan iqamet diýeni bir ýerde 15 gün bolmagy ýüregini öwürse, vatan iqamet bolýar şol adama. Jumada wajib, ýitde wajib, qurbanlyk da öz wajydy şerait bolýan bolsa şol adama wajib da musafirlikden çykýar ol adam. Emma musafiretde bolsa, onda qurbanlyk wajib bolmaýar. Gerçi dara adamda bolsa miqdary nisabyda eýeti bolmaly, nisab miqdary ba bolmaly, nisab miqdarda şey 20 misal qızıl, faqat qızıldan hesap etsek. Halis şaq 20 misal qızıl bolsa bir ýene bir nisabda şeriatda 140 misal kumuş. Şunu belli amal 140 misal kumuş bolsa iki däne bolly. Mesela bir näse dostlarymla aýtdy, "Birak o näde aýtdy" diýe 140 000 tümän bolsa diýdi. Bir bol diýdi 120 000 tümän diýdi. Bir aýtdy 180 000 tümän diýdi. Ýok ol kumuşdan sonra işine göre. Dagyk öz etminanyňyz ba adamdan sonra kumuşyň misal näçe? Şumal täzekde soramdy 1000 tümän diýdiler. 140 misal bolsa 140 000 tümän bolýar, 150 000 euro bolýar. Tamam 150 000 tümänlik kumuş wa bolsa ya pulu wa bolsa ya da esası gelsek, esasın gurruna hacet eskinken de onumuz düşünmeyet diyelim. Yaxçal, yaşap duran öyün, keçen, halin işlep duranın, öyün esası mihman gelinne çıkarıyanın, özün iyi biçiden çürüyüm istifade ettiyanın, ya da öz işinden çürüyüm mink geliyen vesilen, işlep veren taksin, bilatlardan daşgari hesap etmeli. Bilatlardan daşgari sen malın, 20 misal qızıl, ya da 140 misal kumuşun miqdaryna barjak bolsa, Hudaýa şükür maňa şu nemet berdi diýip de damak çalmaly. Özüňde gönel biýişmeli, sadaka bermeli, şojura qurbanlyk emesine giýirýärdi. Bir wagtda sualymyz ba bolsa, qurbanlykdan çyryň nähirine çyry inşallah gurrundaýdyr. İnşallah ahir wagtda ýokarky tabaga çykar, ahun näderinde bir näse bilen oturar, däme sualyňyz bolsa inşallah şu taýda eder. Bilen aýtyp geçelini. Ondan sonra qurbanlyk qysgara edip aýdyn, çaljak heýwanymyz ayıplardan salim bolmaly. Bir näçe eýipleri sanar. Näme diýip qurbanlyk beýle gaýym tutulupdyr? Meselen gözi kör bolmaly. Bir göz körde bolsa dogry, iki göz körde bolsa, şu ayıplardan salim bolmalygy qurbanlyga bir ähemmiýet beriler ýani. Eger ähemmiýet berilmeýän bolsa, agzakrakmy goý qurbanlyga, göz körrekmi goý qurbanlyga, onu bir aýdýar. Emerekmi hawa qurbanlyga şeýde ärzişden gaçjak. Näme bir haýsy bir ardarrak, haýsy bir ejizrak, haýsy bir däli ya defek ya şoňa meýleş näme bolýarmysa bu qurbanlyga tekmille edip şeýle boljak, o hama ärzişden gaçjak. Ondan çyryň aýyplardan salim bolmaly. Näme forma aýyplardan? Şahy dewuk bolsa ziýany ýok. Megeringe dewuk bolup kellesine ziýan maryp magzyny baran bolsa zol wurnup durýar. Bir näçe heýwanlar sagyrly şah dewlenden soňra zol bir form bolip du şojura bolsa dogry ýöne tekijlik dewlen bolsa şahy ziýany ýok. Näjire ziýany ýok? O duýan görýän de kitabyň öýde aýtýan duýan şahy ýok dogry akym diýär. Gasagyryň da şahy ýok bolsa ziýany ýokda. Bir göz kör bolsun, iki göz kör bolsun, bilede dogry diýär. Agsak bolsa sen idip gaýdaňda öýdi ýürip başarjak bolsa damak çalynýan ýere gaşyn. Ýatagyndan damak çalynýan ýere gaşyn öýdi ýürip gelip biljek bolsa sen iýdeňde munda dogry bolýar. Gerçi agsak da bolsa, lengipa da bolsa. Ýöne ýürip gaýdyp bilmejek bolsa agsaklygyňdan munda damak çalyp bolmaýar.
Kulağı kesik bolsa, quyruğu kesik bolsa bilkulli. Ya da hilqatan kulağı yok bolsa, şon jamalına ziyanı var, bir de doğru olmaya. Yöne hilqatan kulağı kişi çık bolup duran bolsa, qoyundan, sığırdan bilen ziyanı yok. Hilqatan kulağı kiçi bolsa ziyanı yok. Hilqatan kulağı yok bolsa munna doğru bolmaya. Alhasil şey, göz. Kulak, quyruqda şunu gözlemeli. Eğer kesileni, ayrılani, yeksevomdan kärräp giden bolsa, şu qurbanlığa yaramaya. Kulağını görmeli, mesela kesilipdir da kulağı. Şonun andazasını almalı, salim kulağın. Yeksevomundan kärräp kesilen bolsa qurbanlığa yaramaya. Faqat yeksevom bolup duran bolsa, ya ondan bäri bolsa qurbanlığa yaraya, quyruqda şeýle. Emma gözün gurrunu beter zayıf gözü. Näzire biljek kitabın aýtýany. Bir däne salim sığırı ajygdyrmaly, ýaxşy iým bermeli. Bir de ýan gözü zayıf sığırıny. Hom gözü zayıf sığırıny meselen 400 metrden ot sallaq goýmaly, iým goýmaly görer ýana. Görmeýe 300 metre getirmeli. Görmeýe 200'de. Görmeýe 100'e gelenini görýär. Muňa billik 100'e gelenini gördü. Gözü salimy aç goýup muny 400 metreden goýsak, 400 metreden görjek bolsa, men gözüň zayıflygy yeksevomdan etek gaçypdyr, betmen dogry da bolýar. Şizret bilmeler. Salim göz bilen göz görüp bilmeýäni, ony öz gözüniň andazasy, emma kulakda eşitmekde. Kulakda şu kesikli andaz, emma gözde görmek andazasy bilen. Ondan sonra diýişi ýok bolsa, diýiş ýok, eger otlap başarýan bolsa, iýmine otlamagyna ziýany ýok bolsa, dogry. Diýiş ýok bolup otlap bilmeýän bolsa, beter de dawarlarda, o diýiş bilen alýar, sığırda dili bilen otlaýar. Am dawarlarda beterde. Diýiş ýok bolup bir iýmine ziýan berip, horlanıp emetip barýan bolsa da dogry. Dili kesikde şeýle. Dili kesik dawarda şeýle, emma sığırda dil kesik bolsa dogry. Şon sığır dili bilen otlaýar, goýun diýişi bilen otlaýan bolmaly. Däli bolsa, defek bolsa, otur bolsa, eger semiz etiğany bitin bolsa dogry, ýoksa iýminden çirim diýen, iýbiçikinden çirim, iýminden çirim diýen boljak bolsa, onda dogry diýdi. Burunu kesik de bolsa, eger etiğany bitin bolsa dogry diýdi, gelşiginden ýok bolansa. Emma bir näçe heýwanlar bar, faqat çör, telek şonu ýaly, başlat iýbiçanak, oňa arapla cellalet diýäler. Onu eger diýen bolsa qurbanlykda maksaljak, qurbanlykdan 40 gün önce arasdaja iým berip gelmeli. Şonu tesfiliýe etinden çirim. Fiqh kitaplarynda aýtýany. Sığır bolsa 20 güllep qurbanlykdan önce şonu arasda iým berip saklamaly. Dawarly bolsa 10 güllep bilen qurbanlykdan çirim. Emma bärde hukmlary qurbanlykdan daşgary, meselen tawuk çüýçäň emesi tawuk dagy 3 gün saklamaly. Zol telegi ýa-da başlat iýmeýän bolsa 3 güllep hop serçe ýanak kişenrak emede bolsa, onda bir güllep arasda iýmersen salim bolýar diýdi. Ýani şu mahallan tawugyň gurrun bolup duran aýdyl bu galamun. Ýa-da ulqon horoz, ulqon bu galamu qurbanlyk günü bir dawr bad ýakan onda maksalmak dogry däldir. Ol mekruh kitap halym ýawan. Mecusilen etýän işdi. Biz şol ýanky halat Qur'ana taýyrin goşdyna geçýänek diýe, gämiş sığır bir de dawrly bolmaly, ondan bäri bolmaýar. Beter hor bolsa, onda sığır altatýarlygy o bilýär. Hor bolup sinkünne ýilik ýok boljak bolsa, beter horlukdan onda ola da bolmaýar. Derdi ýok da bolsa, ýöne öl hor bolup. Dawarlarda goýun bolsun, geçi bolsun, iki däne emjegi bolýar, şoň biri ýok bolsa, çe hilgaten ýok bolsun, çe afet bilen birdat bilen kesilen bolsun. Bir salim, bir kesilipdir, dogry däl. Şol kullan we iki däne emjegi bolmaly dawarlaň, bir aýrylsa dogry. Emma sığırda diýede 4 emjek bolansaň bir kesileni bilen ziýany ýokda. Toklu olsa damak çalmadan çüreyim. Bir aşını bellemeli, yaşını 1 ýyl bitin bolmaly. Eger 6 aýda bolsa dogry arap jeda diýip aýtýar. Ýöne 1 ýaş aldan içine göwe berende fark etmejek bolsa şonda dogryda. Emjeg edil ýanky formasyna da. Iki dänen biri ýok bolsa dogryda, iki salim bolsa dogryda. Inni bir gatyr bellemeli adamyz başda. Kendi gollamaly. Şaýatda mutassifany bir näçe moğlu çarraq doğullamızda qatı iştibat düşünüpdirler. Bay gözler, Hudaý da bay gözler,
bir qariba 2 däne düşýänmiş, ogurlansa 2 däne bolýamy. Bir biderek bir gurrunla we gowy hawasymy jam edeýin inşallah muny gowy. Kitabyň aýtşyny aýdar. Şi aýpla, şu mahal hasanan aýplamaly, gurbanlykdan çirim dogry bolmaýan aýpla fark etmeýär. Çe satyn alanna aýply bolsun, gurbanlyga yaramaýar. Çe alandan soňram aýply bolsun, ýene de yaramaýar. Birje ýerde aýplananyň ziýany ýok. Baý garyp deň haftada. Meselen alypdyr heýwany salymjak. Oğam getiriye damaq çalacak qotuğa vurniye ya göz kör bolýar ya ayağı döwülýär o jerlerde istirari bolýar şo vur damaq çalacak wagtyn getiriye kan şo taýlarda wurnup bir zat bolsa onu aýbyny innäp görmeli däl. Ondan sonra bir däne heýwan satyn alynsa diýdik. Çe şo wagt aýply bolsun, çe soňra aýply bolsun. Baý adam çyrin. Atba kudreti ba adamdan çirim alsa şuurun. Emme boyunna wajib däl. Fakir adam alanna salim bolupdyr. Soňram da aýplansa işgali ýok. Şoň özünde maksalmaly. Dara adam, baý adam tekrar edeýin. Boyunna wajib adam satyn alsa, o da soňram aýply bolsa ýygyne öwürmeli. O saklasa ýöne başgasyny almaly. Gurbanlygyndan çirim salimni almaly. Emme alanna salimmiş özü fakir adam, boyunna wajibde adam. Menne çalaýyn diýip alypdyr, inne aýply bolsa şon çalamaly, bedelini almak gerek ya. Bir, nämeden çirim? Şon boyunna wajibde adam, gurbanlyk meselesini düşünjek bolsak ştaýyn düşünmeli. Boyunna wajibde adam bir zat alsa, hudy şoň aýyny taýin bolýar. Meselen bir dowar alyp gaýdypdyr, fakir adam boyunna wajib bolmaýan adam, hudy şoň aýyn jady taýin bolýar, başga zatda. Emme boyunna wajib adam alyp gelýän zady hudy şoň öýdi wajibde. Her näme çalmady bir däne çalmaly. Emme boyunna wajibde adam intihab edip alandan soň hudy şoň öýdi. Egerini şu aýply bolsa da çalamaly. Bir wagt ogurlanasa, baý bolsa taýinde de hulasa çalmaly, ogurlanıpdyr, ýene bir däne almaly. Emme fakirmişlikde alan adam, inni gaýta almak lazymda bir däne ally. O da taýin bolly. Hatmen şon çalmaly, o da ogurlanny hiç ýok bolýar. Biz näme wurrundy bolmaly ham? Fakir adam ogurlansa 2 çalmaly diýerler. Kän şu wurrun. Baý adam ogurlansa 1-ni çalmaly, şuwa wurrun be. Baý adam ogurlansa hökmen ýerine bir däne baý diýeni wajib bolýar-na. Şeriat baý diýip inni ýani. Fakir adam aýply bolsa şonu çalmaly. Eger ogurlanasa, ölasa, helak bolagasa yerine aýylmak lazım däl. Ýöne birje bir bellemeli görürüňmi? Fakir alsa taýin bolýar diýdik. Ştaýyn nämet ýa? Bir däne fakir adam dowar alypdyr. Bir de ogurlanypdyr. Aya lazymmy gaýta almak? Lazım ade. Gaýta ýene de alýa, almasyn ahym, ol şeriat almaly diýip duran ahym. Gaýta ýene de alýa, inni gaýta alan ýene taýin bollaha. Ol gyzyda taflasa, inni ikisini çalmaly. Fakat ştada şu wurrun gelýär. Şon evvelki de satyn alansaň taýin boly delini gowy düşünmeli. Evvelkin satyn alansaň taýin boly ogurlany hiçi almak gerek geldi. İkincisini alsa ýene taýin boly alanjasy. Inni şu taýda evvelkisi de taflasa, ikisini de maksalmaly fakir adam. Şu taýy bilen başga ýerlerini iştiba edip gaçyşdyrýarlar. Emme odal boyunna wajib, baý adam bolsa, boyunna wajib bolsa, bir däne alypdyr, ogurlanıpdyr, gaýta alýar. Öňküde tapylsa 1-ni çalmak üçin taýin näde baýdan çyryp. No, emme fakir bolsa odal almelladi, alasa fakat şoň öz jadyny çalmaly. Başga zatda aýply bolsun, şon çalamaly. Ogurlansa da boyunna wajibde gow belläliň şi. Ýene de bir dogullamyň arasynda bir şeriatda bolmayan gurrun edilýär, hänne sorully. Aýrylan adamyň ýüzünden damak çalmak nähili? Damak çalmak dogurdygy bittifak ähli sünnet dogry zat. Sowaby da aýrylan adamy Allah kabul etdiginden bariýa. Özüňde iýip içip öz gurbanlygyny ýal edamaly bir. O hem şu sual etýärle. Bir aýrylan adamyň ýüzünden damak çaljak bolsaň gurbanlykdan bir gün önçek bolmaly ýa 2 gün önçek bolmaly diýip görüň. Onu gurbanlyk bolmar ahymar. Gurbanlykda bolmaly. Çe dir adamyň tarapyndan bolsun, çe aýrylan adamyň tarapyndan bolsun.
Qurban ayın 10'undan meri bolsa berde ýöne sadaka dönçürin damak çalnan bolýar. O qurbanlyk bolmaýandyr, gowy belläýin. Kendi gollumyz soragat ýaly. Aýyrlan adam ýa bärki fark etmeýär, hemmesi şol qurbanlyk güni bolmaly. Ondan birinin çek diýen gurrun ýokda. O başka inşallah sualımız erkim pişgelen morta onu sonra yukarıya çıkıp tartışarsa. Ama derin gurrunu men ba'a cilde udhiyeti fela udhiyete. Resulullah etiye bir adam kurvalığın derisin satsa o kurvallık bitin kurvallık bolmaz diye etiye. Satmayın şeriatın öz beriyen yolu var. Ya özün şondan bir içmek tükinmeli, özün istifade edamalı. Bay garip bol fark etmeye. Bir yol özün şondan istifade edip başarıyan. Hiç çıkarmancık ödelinden. İkincisi şo bilen satmancık kâse dekmez çalışıp başarıyan. Bir hemişegi helak bolmayan zat. Ben iyi bir zat değil. Helak etmencik ödünden istifade bolyan kâse dekmez zat bilen çalışıp başarıyan. Munna da günahkarlık değil. Etmeli işin biri. Üçüncü yolla şoňadan sadaka vermekde. Bir wagtda satılasa derini hükmen inne sadaka vermeli. İnnis mung pulunu içmek aların, ya mung pulunu kâdik misaların bolmaya, o satmaqa gurrunu. Satmaqa şoň özünden içmek tikinse, ya satmaqa şoň özünü kâdik mismen çalışsa, ziyanı yok. Yoksa da, deme, sadakamız bolup qalar, özüni sadaka vermeli, satıp pulunu verecek diýsen de, satıp da pulunu veramaly. O zamanda da mollalyň bu çözünden çirim her kim öz berjek yerinde, mollalardan şimdi yani ýygnalyada, yani ýada bari. İnşallah soramız olsa biz sonra ama emedelim. Çin'den oğlan çıkıyor. O ne oluyor? O inşallah Ziyanı var mı yani? Yok ziyanı yok. O gurrun var. Hop yine bir katı bellemeli adımız kassaba. Geliyor senkin damak çalıp beriye ya bölüp beriye şoň özünden bermäliň doğullum. Ekseren şu kassaba dersin merk göberýärler. Kassaba ya damak çalıp berene özünden bermäňjik, belki özüýümizden pul jazyp bereliň. O qurbanlygy birine kirey ya bir zat ondan çirim istifada etmäliň. Hop bir de damak çalýan qurbanlygyň hukmy, kassabyň hukmy özüne bermäliň ondan. Dogry däldir. Emma ülen gurrunu katı bellemeli adımız. Meselen 7 nefer bir sığırda ortak bolupdyrlar. Şerik. Sonra satın alıpdyrlar, baham satın alıpdyrlar. Hulası 7 nefer bir sığırda üle şeriginde. Bir dosyň biri mundan çykakana öz paýyny başga kişi satjak bolýar. Dogry däldir ülen satmak. Nämeden çirim dogry dä? Şon henil bir zat sen eliňe alan agahym. Mamulan gurrunu Hanafi mezhepte bir zat satjak bolsaň kesilip eline gelmeli. Ene şular menki diýmeli, men neşin satýan diýmeli. Bir, bes kesmäken, kesilmäke dogry däl. Öz üle paýyny satmak, fesh edip başarýaňa, olal aljak diýipsiň. Inni başga şey berjekde. Ýok, sen başarmaýaňyň. İzine urmel, fesh etmeli, men çykdym üleden diýmeli. Ol adam kime satsa satar. Bir urun. Hop, emma ikinci urun. Aya kesenden sonra satyp bolýarmy? Kesenden sonra da bolmaýar. Damak çalyny, gan odal dökülli. Meselen 7 nefer bolup alypdyrlar, bir çykypdyr kenara. Damak çalynya 7 bölünýär da 6 nefere bölünýär. Haýlady bir bölek et ýatýar. Hay bir ülenme kim aljak diýse bir dogry bolmaýar. Damak çalynmaqa, şu damak çalynanna niýetiniň içinde giyirmeli. O ülenme meselen 20 kilo et aljak diýse o kasapdan alan. Men hiç wagtda fark etmeýär. Gaýym belläýin. Ülen bir galypdyr, menki bir däne yetmänli diýip alsaň, ýani etalan adam bolýan qurbanlyk bolmaýandyr. Bes üleni damak çalyngdan sonra bölüngden sonra hem de üle satmak bolmaýar. Damak çalynmaqa, sen satyn alandan sonra hem de şon kabiz bolmansaň, täwil almak, eliň almak bolmansaň, eliň alanda hama dogry diýdik. Almaqaň da dogry diýdi. Sen näme etmeli başga kişi satjak bolan, aga men fesh etdim, çykdym kenara. Indi başga kişi gelip şerik bolar. Niyabette dogry, dostumuz, ağamız misafir etdik beremizdik, işlep beremizdik, ya bir yer demişdik. O men tarafından bir dänen çal, sen naib et, yani birine aýtsa, o da damak çalsa hiç yani yok damında. Ondan sonra da bölümizde gazafen milen ne bilen çen menen bölmelden hey bir daqiq bölýänçi hawasyny jem edip teredi bilen emetmella. Bir wagtda
Beter dagyklykdan gorsanız da şol kelle başagyndan derisinden ayağına her bir bölegin bir yerini oklasaň, ben bir ayak oňa, bir ayak oňa, bir kelle oňa, bir deri oňa etseň, bir emelikden beter dagyklykdan çykarýar ýani ýokda gowluň orada ýol berýär sana. 7 bölýän geti birine bir ayak, oňa bir ayak, oňa bir ayak, oňa bir ayak, oňuşyp, oňa bir kelle, oňa bir deri şizilesseň, beter dagyk bölmäniň men ziýany ýok bolýar. Emma muharramat doğurda zatla kullen qurbanlyk gaýry qurbanlyk bir heýwanyň näçe zadyny bilýär. İza zakkayta shatan fakulha siwa 7 fafihinal wabal. Bir heýwanyň dawaryň damagyny çalsaň 7 zadyndan taşgarysyň iýaga 7 zatda günah bardyr diýip aýtýar. Gunahy var. Fafa'un thumma kha'un thumma ghaynun wa dalun thumma miman wa dalu. Bir fe, bir khe, bir gayn, bir dal, ikisi mim, bir de zal diptir, remiz ve naysiptir. Ferci, yani made olsa, eviyli ikisi doğurda, hayede doğurda, qaim bellemeli atlamı doğaslam. Ken doğasa soruya, şu mekruh mu haram mı şu diye. O mekruh olan nemi, yeni doğurda yaraqim. Şu haram olmasa olacak. Şimdi qaim bellemeli, nemeden çüreyim, ken doğaslamı soruya, şu mekruh mu haram mı, şu halal mı ya haram diyene, mekruh diyen yiyecek hava. Mekruh şu mekruhlukda tahrime olya. Mekruh tahrime olanna aya mekruhni ip bolya mı? Mekruhni ip bolmaya rahim. Hop bes mekruh ve haramın ne farkı olmalı onda? Bula bir yerde gerek bolya sana ştayn qov bellärin. Sen ajölcek bolupdun, iztirari yerde. Bir ayanqı mekruh olup duran meselen hayeva, bir de yanqı haram maslık ba. Sen ştada mekruhni yamal. Henüz haramı var mı? Ölçük korpatyňda başyda içmäge zat ýok. Henüz mekruh bilen oňuşmaly. Mekruh ýok bolsa on sen harama baramaly. Näinki bärde gezip beren ýerinde mekruh bolsa halal laki. Mekruh tahrima odalla aýtdyk. Imartgany gabygyny aýranda akjawr muşemmejik badyr. Mekruh tahrima bilen haramyň arasy ýöne urşujylyk atjykdyr. Ýöne bardyjyk. Heýwere ýaqyn. Ondan üçin Abu Hanifa ulaqon şagirdiniň biri mekruh bilen haramyň farky ýok diýär. Mekruhat haramdır, haramdat mekruhdur diýip aýtýar. Bula bir de nemeti bir de dostlam kitapda aýtýar, günäň kiçiligini gözleme, kime günä edýäň şonu gözle diýär. Elhamdülillah halal arasaja hiç bir ziýany ýok. Arasy ýerler känne. Vitaminli yer hemme yerde behterin emeler ba. Kelläň eti gerekmi, ýilik gerekmi, et gerekmi? Bes gaýrat edeliň, ýankyny ijege de berip bermäň, özümiz de ýip bermäliň şonu. Aper köwreýle aşgalle bilen. Günäň kiçiligini gözleme, kime günä etýäň şonu gözle diýär. Bir de şolyanky mekruh mi diýen dostlamaz, 2 däne mekruh, 3 däne mekruh, 3 däne bolmaly. Oňjak günäň kändeseň sen helak eder diýär Rasulullah. Oňjak günä de üç berse o da uly günä bolarda. 2 mekruh işte o da haram qati bol, haram bolup düşerdi. Bes emeden ýanky beterde kän dostlamy soruya ýan haýan gurruňyny, ony iýmege günäsi bar dostlam. Gülistan-ı Saadide bellig ma aleyk fe illem yaqbalu ma aleyk diye. Sen boyundakini eşittir, kabul etmesele sana näme diye. Şoňa aýdyşýanyk, biz wezifämiz eşittirmek, şona iýmek günäsi bar. Mekruhda tahrime, haram mennekin farky ýok. Ony yeňil tutsaň da öýde bir biderkay mekruh bolsa diýen ýok am diýmek o kefin öýdi günäni yeňil tutduğun bolýar. O da bir gelişmeýän zatlardan. Näme etjek bir öýlek eti yeňden hem iýmäňden o da dogurda bolan sonra. Sana kamil sen manewiyatyňa, ilmiňa, irfanyňa ya meselen sen emäňe biiliň ondan nutfe öňmeli o oglana zady kullen ziýarly zatda. Emma ýit kullerde bir etmeli işlemel qysara edeýin. Awwalana 9-njy gün seşemmewin erti namaz başlamyzdan. Erti namazyň ýerinden gaýrat edeýin. Şu namazyň hiç gaýtyndan hemişe de galmaly. Tekbir taşryk jemaat bilen bahama edeýin. Seşemmewin hemişe şilekden şiýliň seşemme düşdüde. Qurban aýyň 9-gün erti namazdan şäherde bolsa, özü muqim bolsa, erki adamlaryň dinanasyna gaty aýtmak sünneti muakkede. Namaz farz okully Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallahu vallahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd üç baham aýtmalyda. Haçan etjeli 9 aýdar, 10 aýdar, 11 aýdar, 10 kun aýdar,
13-nji gün Qurbanlygyň 4-nji gün ikindi namazda da aýdyp, oham tekbir taşryk bilen hoşlaşmaly bolýar. Köllen 23 namazda aýdylmaly. Belejekde bolsak Rasulullah peýgamberlik berilenden 40 ýaşyndan ta dünýeden geçýänçe 23 ýyllap. Şonu bellämler, şoň menen bir 23 namazda ýakyny aýtmak sünnetde. Emma öýde ýeke ödüm okuýdak. Ýa denanala wajib ýa sünnet däl, namazdan soňra aýsyla ýöne sogaby bar. Bellämallady. Giýje galsak mescide jemaata ýetişmän gelsek, bir rekede ýetişmän, iki rekede ýetişmän, onu da aýtmak sünnetdir. Jemaate gelip öýlenden soňra şony mesbuk bolsak, bir reket giýje galsak da onu aýtmalylar. Bir wagtda jemaat okuyup dugak imam ýadyndan çyksa, imam goýasa da sen ýerinden gygyryp ýada beri getmeliler. Cemaattan daşgary, erki adamlaryň cemaatyndan daşgary da mustahab diýdik-de. Etseň sowabyňma etmäňiň men günäsi ýokda. Tekbir taşrygyň mesleşi İbrahim peýamber İsmail janyň damagyny çaljak bolup duqa buyruk gelip, şonda Jibril ferişte gabardap gaýdan ýeriniň biri şonu howlugyp Allahu ekber diýip ýokardan goşalyp gel ýaka gygyrtdy da İbrahim peýamber bir ýokarsyny gözler ýanykda. İbrahim peýamber görse Hudaý Taala goşy berdir. La ilahe illallah wallahu ekber. Hiç Hudaý ma'budy ber haqqy ýokdur. Magär fakat Hudaý Taala bardyr we Allah da ulaqandyr. İsmail janna ýatan ýerinde Allahu ekber we lillahil hamd. Hudaý ulaqandyr. Şükür Hudaýa. Men muti' boldum, Hudaýa itaatimi ýerine ýetirdim. Hudaý Taala da bir däne de iyi berdi dipdir. Ne bir de tekbir taşrygyň görüňi. Emma Qurbanlykda ýolly bar ýakan ýanky tekbir gata aýtmalyýan bir gurrunglemiz bar. Bir näçe dostlarymyza iştiba düşündirler. Nämäni? Hop Hanefi mezhepde aýtýar, Qurbanlyga bar ýakan gata aýtmaly. Allahu ekber, la ilahe illallah wallahu ekber we lillahil hamd. Omşini bu form düşünmeli. 20-30 nefer bolup bir tezahürat etýän ýa-ni elin galdyrşyp ýa şoňa meňdeş ýa belengu goýup ýa bizire diýdigide. Kendi oglumyz iştibat düşünýärleşini. Biziň aralarymyzda ýok, biz gyçyga gitmeýär. Ýa bir näçele, meselem şunu ejra etjek bolup 3 betli ojra urunda. Jahr diýdigi, gataýtnan diýdigi, isme we gaýry gaptymda keşder ýa. Ýöne aýdylyň baryançak sünnetdir. Sünnet gaýym sünnetlerden tam musalla öwürlik gelýär lazım diye aýsak sowabymyz aýtmanymyz bilen ziýan ýok. Ýolda barýaka sataşan adamy bolan gurrun etjek bolan minusyň çynna bolýly, maşynyň çynna bolýly. Dost tekbirimiz aýdyk diýelim. Allahu ekber, la ilaha illallah wallahu Allahu ekber we lillahil hamd diýipde ta baryançak aýdylyň dostlarym. Ham biz elhamdülillah şemal 304 nefer bolwaty ser dostlarymyň ýanyna bar ýakak özümiz icraý edip de amel etdik gapdyrymyz zakat aýtsak ýuwaş inşallah resmi sünnetike bizim aramızda inşallah gaýym bolardy. Emma ýanky formanda üç gyrmak ýa bir belengu öwde goýup näçe bir ýerine gyrşmak diýen gurrun ýok dostlar. Emma Qurbanlykda it gelip özümiz barada ýene bir bellemeli zatymyz Qurban şory men şory kellämi süsür nuru diýip könüle aýtýan amaly Qurbanlyk gün musalla uğramaqa gusl etýärler. Nagat türkmen olalken edebinden çirim zahmet çekýär. Men Qurban şory Qurbanlykdan sen suwa çyşyk bolýan. Hudaýa kellämi süsür nuru meni nura gaşyn qarqydy war sünneti bitirýän, Rasulullahyň ýolunu bitirýän, meni nuruň içine okla wary, qarqydy wary men nipde şeýle dogany çağalara öwretýärmişdik de. İblis mel'un Qurbanlyk gün ýanqyal narahat bolup duran. Tamam iblisle şeytanla daşnap näme narahat bolýan. Dün Qurbanlykdan bir gün önçek Arafa ony. Bun tamam bakşyşy umumy, damaklaryny çaljaklar, namazlaryny okuýjaklar, tamam günäler afu boljak. Näme sekkam? Onda her Qurbanlykda ýydy fitr bolsun, ýydy Qurban bolsun, tamam leşkerini aýtjak. Başardyňyzdan lezzeti çörüňeşdiriň, şahwani zatlary çörüňeşdiriň, başardyňyzdan araga bir elin uzatjak bolan. Bir barıp da bir hoşluk ýany hiç kim ýadyna düşenek bir islami hoşluk akymy bol. Şeytanyň berýän waswasesinden engar Qurbanlyk gelende şo bolsa gözelmeli ýany, film bolsa kulak asmaly ýany, gözlemeli ýany, üç gözlemeli ýany, mihman geline kökelmeli ýok beýtmäliň dostlar.
Bir çyndan gurbanlyk bolsun. Leysel id limen tefakhara fil husur ve innemen id limen tejahhaza lil qubur. Asli idimiz İslami id. Asli idimiz günahımız dökülüpde Hudaý Taala'nın ýanyna iman menen awry bilen barmakdyr. Gurbanlyk güllerde ulqon sogapla damak sallyk günäden nöküllik gaýtadan ýene-de garalyp başlamalyň. Gurbanlyk güllerine, id güllerine ýanky zatlara barmalyň. Öz zenanylymyz we oglan uşagyna we gelýän mehmanlara we gowja diýip halaljak ime bilen gezi bermerler. Ya meselen zenanlara hijab barada waswasa etmek, dar koýnak giymek ya yırtık yol giymek katı günahlardır. Hey wara havas jam etmeler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeytan adam men düşmanımdır. Welew inki namaz okuýsun, hac etsin, arada tutsun, näme etsin men o men dinimiň düşmandyr. Şonça denanly gaýym bilagaň diýipdir. Hey wara katı kepa. Biz näme etmeli biziň wazifamiz? Doğa kan etmeli dostum. Dinimiz, dünyamız hey wara rahatlykda ýaşap berendir saçma. Başga tamam musulmanlar dünýäň ýüzüne gözek görün. Çiğni görsen tamam internetten habar alsan hüysiz musulmandan bizim ýagdaýymyz gözlemeýäňiz diýip durlar. Çiğne tamam kommunistler diýip berdiler. Kur'an okuyacak bolsak Kur'anyň daşy ruznama diýilýän, ruznama okuyup duran ýanyk şeýdi Kur'an okuyup durmaly. Her kim görse ruznama okuyup duran kadimler şu zamanda bolup duranlar. Elhamdülillah yerine yetirip namazı öğrenip başarıyat, Kur'an'ı öğrenip başarıyat, ahkamı öğrenip başarıyat. Vağın şu üç millikten nimet ilahi demi. Kadrini bileyleyin Hudaý Taala kan şakir oleyleyin. Şükür nimet et efzun konet. Ey bendem nimetimiň kadrini bilseniz arttırar niptir. Küfr nimet eskefet birun murat. Nimetimiň kadrini bileyleyin elmizden gidamat. Yani belli ol tesbih de var. Bir ayak Allahu Ekber var. Bir de bir hadis şerif var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayettir. İd kuni bir adam üçüydü gerek Subhanallahi ve bihamdi. Subhanallahi ve bihamdi. Fakat sadece. Subhanallahi ve bihamdi. Üçüydü gerek bir adam ayettir. Tamam ötellen ruhunu bahşettim diye kabrın nurlu olmağından çerim olaqan kömektir deyip durdu. Yine bir bellemeli adamı öz doğan garnaşymyň arasyny kepleşmeýän bolsak özümiz sulh edeýin. Ýok, özümiz habarymyz baň bolsa iki musulman doğanymyz kepleşmeýän dönem bolsa aralaryny düzlejek bolaýyn. 2 kilometr ýürümeli bolsa ýüri, bir meriz aýadat etdiýipdir Resulullah. 4 kilometr piýada gitmeli bolsa git, iki neferiň arasyny sulh etdir diýipdir Resulullah. Başardan sulh etdirjek bol. Seyyid Nazar Ağa'nın tahliyerin bir koşusu var. 2 beyt. İydi qurbanına gezivan hayru ihsan eylesem. Ilmi qudub barçalarını ehli Kur'an eylesem. Hacılarga qoşulup çıksam Arafat dağına. Misli İsmail kebi canımını qurban eylesem. Wagyn şoň aýdyşýany ýydy gurbanyny gezmeli dostum. Gezmek diýeni mäni goýmaýlyň. Bir türkmeniň resmide islami resim, kitabyň aýtýan resmi. Doğan garnaşymyz, hemsaýamyz, taniýamyz, hop baryp ulqan duaý haýrat gaýtmaly. Wagyn muhabbet getirýärdi. O bide gelenak men olara barmaýan. Orada bide gelmeýär. Şeýdip ketilip barýar. Iki doğan, daýygen, çykan, olal näçe wagt bilegeden, hewle hawasymy jeme edeýin, bir-birimizde bar şeýliň. Ayalla gollamda edebi tamam şuunat-ı İslami'nin riayet edip öz erkek doğulları bilen ya da adamsızları bilen qowd edip İslami zatlar riayet edip ketdiler. Şol sogaby kamil bolup durar ýany. Bir de baran yerimizde dua etmeli. İydi gurbanyň mübarek bolsun, çalan damaklyň kabul bolsun, indikilere saglyk bilen ýetirsin diýipdi. Ýene de şoň bellemeli adamyz maturli, maşili, muzahim dağı bolagamaylyň. Gaty hawasymyz jam bolsun. Şuň talaýagyň tahdir etdi. Hayrun nas men yenfa'un nas, şerrun nas men yedurrun nas. Adamlaryň gowsy adamlara peýda ýetirýändir. Adamlaryň teleketi adamlara ziyan ýetirýändir. Hey dostum, gaty bellemeli zata. Musulmanlara eziýet bir adam berýän bolsa, muzahim bolýan bolsa, ahir demde agdyna kelime-i şahadat gelmesi qyndyr diýip aýtýar. Hey ol qon kepa. Ahir demde kelime-i şahadat gelmesi qyndyr diýip aýtýar. Çağı va, qarry va, yatanma, turanma, 5-6 nefer bolup bir taksi derbes edip de berdiň da puluny. Awylna 100% israf kıyamatda jogap bermeli pula. Näme dönşirim? Barynla zeftin ahyn qyýyrtmaly, el çarpyşyp ýene de gelmeli. Bir azyjyk fikir etmeli. Hiçbir zerre peýdasy ýok ahym. Özden bu kadar adamlara, bu kadar qarrydan, kiçiden, uludan näzire hoş gedilip berene muzahimda
bolmaly da. Hewer hawasymyz jam edelim. Mey bukhur minber besuzan ateşen der Ka'bezen sakine butxany başy merdum azari mekon dipdir. Şon sen menen benden arasındadır. Bit duada edagata işin aýtdy da gurfullah bermelle Hudaý saklan. Başardığımızdan Hudaý Taala matur berdir, maşin berdir. Wagyn şükretmeli, ýerine ýetirip gerek ýerine minip, gerek ýerinden gelende düşip, hoja diýip Hudaýa şükredip geri bermeli. Hop biri-birimize de mehabbetli bolmaly. Oglanyň şokyny dädesine, erhele biri-birine, ata-ogul biri-birine başardydan mehabbet kökezmeli. Bir de tamam zatlarda hemme zatlarına, maturda, maşinna, iýbiçgide hop Hudaý Taala nimet biran beripdir diýip israf ede gamaýlyň. Kän ýerlerde meselen miwaň ýarty, naharyň ýarty, biradyn ýarty, musulman adamyň agyndan galan şifa diýäki. Onu integrat emme bilen, onu bir itiyen ýanak, hywan ýen ýanak nahardan galanny aşgaldany dükamaýlyň. Hey were hawasymyz jam boldy. Bir de ahirki ur bellemelerimiz bir suallarda göre tekbir taşrikte ýa-ni sünnet diýip aýtypdyryn, dogulanyň bir ýa-da wajib. Aýdyşyda hak tekbir taşrik her namazdan soňra aýtmak wajib zatlardan da sünnetten bir derece güýçli bolup düşýär. Ahirki ur bellemelerimiz Eid-i Fitr bolsun, Eid-i Qurban bolsun dostlar, kän meselen quda boljak, quda bolan inni bir-birine emetjek, ya aýtlygy berýär, ya bir ýalygy berjek, ya bir ýüzük takjak, qurbanlyk bahanasy bilen, Eid bahanasy bilen. Şta dor bellemeli zatlamaz wa. Beter de zenanlyla, beter aýallyk bollamaz. Awwelana başardyklarynyň islamy tutmaly, qurbanlygyň hormatyny gaçyrak amaly däldir. Hey were edebiňi, gelşiňi, berhordyňy, baham jelese tutuşyňy kitabyň aýtýan formasynda bolmaly. Bir. İkincisi de aňyrdan gelýän zady qowluk bilen, ýaxşylyk bilen, çyndan mehabbet bilen kabul etmeli. Tarap ýagdaýyna görä zat getirýär. Öýüň ýeti, öýüň ýetinden az tapylýaby. Bir zat geljekmişdik. Ya bir zat gelipdir. Hemsaye gelýär, mahzy eziyet bermeden çirim. İyi beren zat şimi diýip, ýani näme? Hey were hawasy jam etmeli zatdyr. Ýani näme? O bir kilo qyzyly bersin taň, bir şemşe talaý bersin. Näme peýdasy bar soňra mehabbet bolmajak bolsa. Alyňa degirmeli, mübarek bolsun näme, gowlat diýmeli, agdyňyz bir bolsun näme. Hop qyzy bolýarmysa qyzyň agdy bir bolsun, ogulýarmysa ogluň agdy bir bolsun, hoşbaht bolsun. Biziň de ogul qyzymyza nesip etsin, tamam musulmanlara nesip etsin. O gowdugan edip gaýtmaly. Ýani näme barp eziyet bermeli. Meselen beterde tarap zäifräkmişdik, ýa şoňa meňleşmişdik, hemsaye barya näme getirjek, kän zatan mesele. Evvelina boy azat bolsun. O başardığından iyi verdi. Aslında başardıkça iyi vermeyendir. Bakilmiştik taraf. Birci de yani ardancak iyi zadi vermeyendir. O kefbarta ne diyip vermeli değil. İyi veren işimi näme qurbanlyk güni iki musulman doganın arasını degirjek bolup atýan. İki tane quda boljak bolup turan arasını degirjek boltun. Eger sen kefin menen arada degagasa Hudaýa näme jogap bermeli? Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün dogasy bilen barýarmyşdyk. Ýolda akşam galmaly bolupdyrlar. Çölle. Am bir daçyk ýakypdyrlar. Ol dağın üstüne bir çoban ýortik gelipdir. Mihman mısınız hava? Onu Hazreti Ömer radıyallahu anh bir çoban imtihan edeýin diýipdir. Hudaý däme. Dost bir dawaryň birini getir, daman salaýly ul kebab edeýildi diýipdir. Onu o çoban aýdypdyr. Wa agam daý myň eýesi bar diýipdir. Bu eýesine möjega gitdi diýagada diýipdir. Çoban näme diýipdir? Feynallah, Hudaýa näme jogap bereýin men diýipdir. Doğru men şimal qaranqy ýerde, akşam arada 3 nefer bolup otýar. Tamam salatym şey diýsem, erbabym da inanar. Feynallah, Hudaýa näme jogap bereýin diýipdir. Aýally oğlum gaty habardar bolmaly. Hen Hudaý, hen iman, hen wujdan, hen insaf. Näme jogap bermeli Hudaý Taala? Beter aýally oğlumyň arasynda bijire gurrunkan, gaýrat etmeli. Aralarının mehabbetini köpetjek bolmaly, hayır doga etmeli, begendirmeli. Ay, goly kowalannyň ziýany ýok. Mehabbetli bolup getse, olaqanlardyr, oda gatnaşdylar, hoşbaht bolsunlar. O näme emesi bar, kän zat getiripdir, mehabbeti bolmajak bolsa, gowy köple beren aýtmalylar. Gatyby de bellemeli zatlamydan. Olada evvela çekinmeli, edan bolsakda tövbe deýin. Ve tubu ilallahi jemi'an eyyuhel mu'minun la'allakum tuflihun. Ey musulmanlar, hemmeňiz tövbe edin, tövbe etseňiz piruz bolarsyňyz diýe, gönünersiňiz diýe Rasulullah Hudaý tebarek we taala 18-nji parada Sure-i Nur'da. Abinni soragymyz bolsa inşallah ýokarky tabaga çykar. Tefsir abidi gerek dostlamaly. Hükmenle alın şmal ajab olja.
inşallah hala dişan qayta list yazar. Yine gerekli oğullamıda getirip berer siya hala dişan. Evdaki heftede dostlarımızdan aytti bir tohari. Evdaki hefte tefsiri koysa qovulacak deydi. Bir gelip başarmayız. Bir kelasdan qalmasa qov deydiler. Onda bolya dimelettik. Evdaki hefte inşallah qurvallık barcak yerimiz, gezecek yerimiz qov edip gelir. Emeder. Anki heftesi yeniden inşallah tefsirimizin izni alıp giderse. Nesiye satın alınsa ziyanı yok. Odal pulun mer koysam da sonra pulun mersem de dostlarımız sonra ediptir. Men odal yattaş geçiptim. Bäbit bolun qalıptır. Hop inşallah başka soğuraklarımız varsa başka doğullarımı güymek durmayla. Soğuraklar adam yukarıya çıkar. Ben yanımda yoldaş bir iki tane ahun nedireden almalı ol yani. Hop yankılardan sana aylı. Yankı sanalarında atla ol. Bir de mez ol. Kotte. Bir de dökülen kan ol. Bir de mesaneti. Bir de merare ödü. Bir de belki ner emelende aleti de. Şila doğruda ondan başla doğru diye aytıyla. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.